Çeşmelere göre bir günlükte İstanbul'un hava menzilineki ve Türkmenistan'ın baş konsolluğunun önüne Türkmen rayatların köpçülüklerin hakkını talep edip gahar gazaplı çıkışları bolup geçti. Adamların ağzından çıkan iki söz: uçov, bilet. Yani uçorlar ve AV biletler talep edýänlikleri düşünüldü. Gahar gadamın esasy sebebi charter uçuşları üçün AV biletlerin hilegärlikle satmagın korrupsiýa emelleri. Avgust ayının 2-sine, 3-üne, 11-ine, 12-sine ve 25-ine meýleşdirilen charter reislerin AV biletlerinin ve bilet nobatlarının sevdası Uktam İslamkulov ve yeğeni Bahtiyar Uktamkulov tarafından gurnolyar ve gödevçilikte saklanýar. Biletin öz resmi bahası $255, emma $400 satýar. Gidiş noboty inniki gelýän ikaýa öňünden ýazylan, emma çykyşy şartlaşdyrmagy mümkinçilik bar. $3000 para tölemeli. Korrupsiýa meýilnamasy Türkmenistan'ın ilçihanasy bilen baglanyşykly guramanyň üstü bilen gurnalýar. Onun biri Ata Vatan Makul Hyzmatlar diýilen gurama. Oňa 2019-njy ýyla çenli Döwran Arasklyçew ýolbaşçylyk edýärdi. Inni ol Zaman gazetiniň baş redaktory ve zalimliğin esası yalaka wagysçysy propagandany şol guromada Döwran Arasklyçewiň faýly bolup hereket eden Uktam İslamkulov İstanbul'daky konsulluğun resmi işgäri. Bu guramanyň bir şahasy Türkmen-Türk dostlugy jemgyýeti boldy. Onu bolsa Hut Haramdağın can penalarynyň başlygy Döwletberli Meredow her wagt iş arasyna İstanbul'a gatnap dolanýar. Şeýlelik bilen Haramdağın maşgalasy we urugy öz halkynyň mätäçliginden we görgülüginden pul gazanmagy dowam etdirýär.